Assalamu alaykum Türkmen portal web-saytynyň mehriban tomoşajylary. Ählimizin bilşimi diýäli. Ýurdumyzyň ähli ulgamyna sanly tehnologiýalar ornaşdyrmak boýunça giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Şeýlelikde bank ulgamyny hem sanlylaşdyrmak işleri gün saýyn ösýär. Bank hyzmatlary babatda geçirilýän özgertmeler müşterileriň arasynda gatnaşyklaryň düýpli üýtgemegini aňladyp, ilkinji nowatda hyzmat ediş tezligini artdyrmak hem-de hyzmat etmegiň dürli ugurlaryndan peýdalanmak arkaly müşterileriň wagtyny tyşytlamagy göz tutýar. Biz hem Türkmen portal web-saytymyzda gelen bir näçe tesirleri we esasanam kartlaryň nähili görünüşleri bar. Online kartlaryny almak üçin haýsy resmi namalar gerek bu nerden alyp bolýar diýen ýaly soraglara jogap bermek we ýörüti illeşlerimizin isleglerini kanatlandyrmak maksady bilen siziň üçin video taýýarladyk. Onda taýýar bolsaňyz gelin destine başlaýaly. Biz sowallaryň jogabyny 30 ýyldan gowrak wagtdan bäri halka hyzmat edip gelýän, 50den gowrak daşary ýurt banklary bilen hyzmatdaşlygy saklaýan Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň misalyna düşündirmek makul bildik. Türkmenistan döwletimiziň ösüşlerine münasip goşant goşýan Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň müşterilerine kard almak üçin ýüz tutmalaryňyzy hem-de resmi namalaryňyzy online tertipde şu görýän web-sayty we şu görýän elektron poçtanyň üstü bilen amala aşyryp bolýanlygyny ýatladýar. Ine size has düşnükli bolar ýaly ýene ýörüte bir gödükdürji video taýýarladyk. Ilki bilen bankyň resmi web-saytyna girin. Şol ýerdäki şahsy taraplar düwmesiniň üstüne basyň we kard vermek düwmesini taýlan. Kardlaryň görünüşleri bilen tanış bolun. Ine meselem bagtly maşgala kardy, sarf ediş maksatlar üçin kardlar, overdraft kardy, bilim edaralarynyň okuw we ýaşaýyş jaý tölegleri üçin kardlar, kiçik öwrümli kard, ipoteka kardy. Indi kardlaryň görünüşleri bilen tanışanyňyzdan soň haýsy kardy almak isleseňiz, şonuň üstüne bir gezek basmak ýeterlikdir. Ene mysal üçin sarf ediş maksatlary üçin ýeňillikli kardyny alyp görelim. Sarf ediş maksatlary üçin kardlar düwmesine girin. Bu ýerde saýlan kardyňyz barada maglumatlar, kardy almagyň düzgünleri we zerur gerekli resmi namalaryň nusgalary görkezilýär. Kardy almagyň düzgünleri bilen dol tanış bolanyňyzdan soňra resmi namalary ýükläp bilersiňiz. Bank diýilýän ýere bankyň haýsy şahamçatyndan kard aljak bolsaňyz, şonu saýlan. Soňra telefon belgiňizi girdiň, elektron poçtaňyzy girdiň, bank üçin habar ýazyň we faýllary biriktirin hem-de ugradyň. Resmi namalar bukçasynyň deslapga seredilmeginiň we öwrenilmeginiň işleri geçirilenden soň siz bilen habarlaşylar we netijeleri barada maglumat berler. Ýollanylan resmi namalaryňyz kabul ederlikli bolan ýagdaýynda size degişli resmi namany geçirmek üçin resmi namanyň asyl nusgalaryny banka tapşyrmak üçin gelmek ködürlenir. Goşmaça maglumatlar üçin Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň şu görýän belgilerini jaň edip bilersiňiz. Online görünüşde ýüz tutma hem siziň hem bank işgärleriniň wagtyny tyşytlar, tez we amatly bolar. Mehriban ýerleşler, siziň üçin taýýarlan videomuz düşnükli bolandyr we siziň göwnüňizden turandyr diýip umyd edýäs. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşamyzok, çünki Türkmen portal hemişe online. Bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň we ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.